kim yollu, hemmelerden wajib. Dayanç süýjü Huda ýatyrka bir täsin düýş gördü. Ol düýşünni ýoluň arasyndan ýörep barýady. Ýolun bolsa, dürli awtolar geçip durdy. Hatda tigir sürüp geçip barýanan bardy. Dayanç bir zada hayran galdy. Bu gaty geňdi. Sebäbi bu ulaglaryň hiç birisiniň sürüjüsi ýokdy. Ediljek erteklerdäki ýaly. Ey ho! Olar gürleşýärlerim. Yol verin. Men gyssagyl howa menziline ýetişmeli. Gaty howlugyan. Al sana gerek bolsa, howlugýamyş. Menem howlugyan, maňa guruluşçylar garaşýar. Kim gyssanmaly bolsa, olam menlerin. Men adamlary işli yetiştirmeli. Amen boştan öz wagtyny eltmeli. Ol näme, wajip dämi? Wajipdir welin. Menim howlugyan. Maňa çağalar bagyna çağalar garaşýar. Men olaryň erterlik naharyny sobamanka yetişdirmeli ahry. Hani üns verin. Yolla tertip düzgünüp berja edin. Yol hereketinin düzgünlerini hemmeler doli berja etmeliler. Hiç kim howlukmalylar. Üns verin. Geçiverin. Örne hileken. Yollu nähili wajib ıssagly bolsa-da, hemmeler yol ışıgyna kulak asmaly eken. Ünsli bolmaly eken. Yol ışıgynyň aýtmagyna görä, ol yol hereketiniň düzgünlerini hemmeler dolu berja etmeli. Dostlar, siz nähil pikirde?